Ve yine de Allah Teala aydiya Müslüman doğanlar İsra suresinin 23. ayetinde ve qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah ve bil valideyni ihsana. Allah Teala Rabbun diye ne buyurdu diye? Yeki özüne ibadet etmeğinizi buyurdu diye. Ve ene atağınıza qow qaramaklığınızı, yaxşı qaramaklığınızı, qow seyretmeklığinizi buyurdu diye. Hoştayda Müslüman doğanlar bellik hukumunna tevhidden soň Allah Taala'nın en mühim buyruklarının biri ene ata qow seyretmek. Ene ataňa qow qaramak. Ene ataň yüzüne dik bolup seyretmeli däl. Ene ataňyň sesin gataldyp guruluşmaly däl. İýän zadyň iň gowsuny ene ataňa iýdirmeli. Geýýän zadyň iň gowsuny ene ataňa geýdirmeli. Ýaşaýan öýüň iň gowsuny, iň gow ýerini öýüň ene ataňa ýaşatmaly. Elinden gelýän zadyň mümkinçiliklerini iň gowsuny birinji bilen ene ataňa bermeli. Sen we malyň mülküň ene ataňky. Sen dünýä gelmekliňe sebäp bolançolar. Yeri gelen iman iýdiren, geýman geýdiren. Belki käwa hassa bolansyň näme giýjeler ýatan däller. Sen yaraman bir ýeriň agran olursa ol şonu onesi öz ennamyna duýýar şonu. Özleri ýany näme çagasy ýaşasyn dip. Özleri köýýä çagasy ýaşasyn dip. Özleri aç bolýa çagasyn garny doýsyn dip. Hususan hem ene musulman doğanlar. 9 aýlap garnyna götürýär. 9 aýlap öz ýüreginiň aşagyna götürýär bizi. Bir karnınızda 4-5 kilolik karpuzdan 9 aylap gezecek ol görün, oturun turun da şıkın yatın turun, nähilek bolýar, nähil duygular baştan geçirýäňiz. Tevhidden soň iň möhüm buyruklarynň biri musulmanlygyny ene ata gowy seyretmek. Çağa ene ataň öňünde goýa emiriniň öňündäki eseri alak bolmaly. Çağa musulmanlygyny ene ataň öňünde goýa hojaýynyň öňündäki guly alak bolmaly. Ol dikleşip gatygaýrym bir zat diýip, uf diýip buňa beňzeş, bul hiç musulmançylyk, adamçylyga da sygýan zat däl. Şonuň üçin musulman doğanlar iň ähmiýet bermeli meselelerimizden biri ene ata. Ene ata. Şolar bir rahat bolsa senem bir rahat bolmaly. Ya käwir eştilýär käwirler mysal üçin öýlenýärde gelinini öňürekde goýup ene atasyny hususan erjesini näme İzle tutya ýalňyş zat musulman olanlar. Ya bolmasa şoňa meňzeş bir zat alyp aýry iýip içip ojagyny aýryp bir zat edip musulmançylyga da adamçylyga sygýan zatlar. Yani bunu etmek üçin wujdanyň ynsaňy ýutmaly. Buňa pese düşmek üçin ynsanlykdan wujdandan çykyp etmeli bunu. Hiç bir insana musulmana gelişýän zatlar. Hayran galýan käbä şu zatlar eşitýän nädip bir insan edip bilýär en atasyna gitip aňyrda oturup öz başyna itköşjek zatlar gelini bilen iýip en atasyndan bokup şoňa meňzeşler. Bir adam diýerine utanýar. Elimizden gelýän iň gowy zady musulmanlar onlar en ataňyza birinji bilen şonu nämedin? Malyňyz mülküňiz bol en ataňyza harjaň. Ýalňyş bolsa da siz bärrak boluň. Kemi bolsa da siz bärrak boluň. Siz görmedik boluň. Eden şonça haýyrlar edipdir, sen ýetişdiripdir, adam edipdir. Şol eder ýalňyşlaryny şol haýyrlaryň içine gömäýin. Ýok, ejem şeýle kakam beýle diýme musulmanlygyň. Şu meselede ünsüreliň musulman dogunlar.